Öw. Tur sagaly seret. Eý diý peleňe diý bolýa. Näme men seň goňşyňmy? Men seni söýüp gelemok, enem-atamyň göwni üçin geldim. Menem edil şoň ýaly. Menem seni söýüp alamok, ene-atam üçin aldym. Turanda-da. Doganjygym turduňyzmy? Turdum hä. Genjem hany? Genjeň ýatyr. Intägem turanokmy? Siziň saýlan zadyňyz-da. Beh, tudurar. Waý, men-ä tudurman bilerin ony. Oo, gelin bolaýşyny, baý-baý. Gyýw, mamaňlara geldiňmi? Tur! Işiň bilen bol. Gyýw, tur gyýw, tur, tur! Meňki şu wagt gaçardyk başga. Eje! Eje! Näme boldy? Kim urdy? Şeýlemi? Ýör, ýör, ýör. Hany, bäri gel. Sen urduň meň gyzymy. Hä? Bilýäňmi sen näme eden? Eşitdiňmi? Öňem içim otdur senden ýaňa. Wah, şeý diýsene. Sen bir Waý! Men siziň öýüňize hyzmatkär bolup gelemok. Şunumy aýt. Şu günden şeýläk men bimaza etseňiz, menem oturmak. Eje bilen bu bela gelýär. Sen kim bolýaň? Sen baladyň bolýa. Näme iş bilen meşgullanýaň? Gyzyl alyp gyzyl satýan şul öý meni dolandyrýar. Şoň üçinem men seretýän şul öýe. Şu günden şeýläk gyzyly men alyp satýan, meň sözüm ýöreýär şul öýde. Sen öýüň işlerini edýäň, düşündiňmi? Sen näme iş edýäň? Men ýylyjak massaž alyp ýatýan. Hum, gyzykly durmuş bärde bar eken-ä, sen gel bärik. Gelinjan, öň sen joraň, bir joramyň ýanyna baranda gowy görüpdim, asyllyja maşgaladyň. Näme birden çiripnoýyň aldym bu günler. Daýzajan. Men öň maskalydym, indi maskamy aýyrdym. Asga her gün synlaýan welin gapdalyňyz boş dur hiç kim oturdaňzok. Sebäbi näme? Öň bu ýerde aýalym oturýardy. Gelnejemiň ýogalanyna sekiz ýyl boldy Aşyr aga. Hawa. Sekiz ýyl boldy. Adam ýogalandan soň ýitip gitmeýän eken. Haçanda biz olary ýadymyzdan çykarsak, ana şonda ýitýän ekenler. Ölümden gorkmaň. Ýatdan çykmakdan gorkup. Kapot açyp şuwy çekýän, Maşyn itip işe gelýän, Işimdenem gijä galýan men. Sen, ýa dostum jan Žiguliňi ýatyr, Ýa-da goý täze akyn ýatyr, Meňkä aýtmak galanam özüň gör. Heý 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 ýa dostum jan Žiguliňi ýatyr, Ýa-da goý täze akyn ýatyr, Meňkä aýtmak galanam özüň gör. Wah, goýanda-da akyn ýatyr, At gaz eder radiator, Ondan soň at gaz eder ystatyr. Alan bolsam ala gatyr, Kösenmezdim mundan beter. Wah, meniň köneje ak altym. Heý, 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 alan bolsam ala gatyr, Kösenmezdim mundan beter. Wah, meniň köneje ak altym. Altym, altym, akja altym, Köçä düşseň bolar ýagty, Salonyň seň göýä Süleýman tagty. Gadyry ýok ýörän wagty, Ýigrendirer döwlen wagty, Wah, meniň 21 nol altym. Heý, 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 zalatoýdyr ýörän wagty, Ýigrendirer döwlen wagty, Wah, meniň 21 nol altym. Halamaýar pawarody, Edip bilmez razwarody, Sanap başlar bir-birden agarody. Maşyna çujoý ýaplanmaz, Ol biziň akja gaplaňymyz, Wah, meniň köneje ak altym. Eý-eý-eý-eý, maşyna çujoý ýaplanmaz, Ol biziň akja gaplaňymyz, Wah, meniň 21 nol altym. Ýaşlygyma şaýat bolan altyn. Iň soňunda kladowka bolan altyn. Dyş dyş dyş. Alo Walik. Başda Waleýkim näme? Gowmy? Gowmy ýagdaýlar? Şükür şükür gowmy özüň? Hudaýa şükür am zapjast gerek dam. Aý boldy ýekejem. Hem ugradaýyn şu dosty. Aý gaýtalaber bu gidişimize bar 100% galýarsyň indi. Daş etdiň-a ýa maýçy. Näme gowmy? Agam özüm dalna boş oglan. Uly maşyn sürýän. Aý tüweleme. Näme gerek? Teker, ýag, filtr sizde bar diýip sizi salgy berdiler. Ber diňle meni. Uly maşynyň tekeri, akkumulýatory, ýagy, filtri, obşim ýag suw mesele ýok. Uly maşyn tüýs ýerine geldiň däde, sepgide geldiň-ä, boldy uly maşynyň öýüne geldiň sen. Kiçi maşynam mesele ýok. Düşýäňmi? Obşim haryt kän däde. Diýjek bolýan häzir Begenç jan neme eder? Begenç jan, oglanlary ulukdyryp goýber dosty. Bolýar, bolýar. Onnoňam o bizden alýaň-a, hyzmatam mugt peýdalanyp bilýäň şo zat. Näme hyzmat a? Aý, näme hyzmat bar, massaž ýokluga belli. Ýöne seret neme bar, üç aý, alty aý, on iki aý garaşybam berilýär bilýäňmi esasy ýerden. Onnoňam bar-a kän adam bilenok şony. Gel men saňa bir zat görkezeýin. Näme zatdygyny bilýärmisiň? Näme boldy? Haýran galýaň-a aýtsam-da. Aýdan. Wü diýýäň-ä sen. Bir zat bar-a, 3000 manatlyk söwda edýäň-ä. Ha, boldy, birini çekmäne saňa rugsat berilýär. Düşýäňmi? Birini çekýäň-ä, hersiniň içinden bir zat çykýar. Boşy ýok muň, boşy ýok. Içinde kän zat bar. Iň soňunda-da iň uly baýragy aýdaýynmy saňa? Aýdan. Söz gutarýar-a, Jetawr. Jetawra petek çykýar içinden. Senden çykýar, o dostdan çykýar, bu dostdan çykýar, onuň petekler çykýar-a, plança bolup üýşýär-ä. Soňundanam olaň içinden saýlanýar. Düşýäňmi? Nesibäň bolsa gitjek ýeriň ýok diýilýär. Alyp gönnemediler-ä. Garýaň, ha, açdyň, ha. Içinden saýladyň ýürejiň diýýänmi-laý? Albom at däl, ho, jigim. 3000 manatlyk söwda edensoň. Ýetiji ekeniň-aý, lezwo ekeniň-aý, ha? Boldy ugrukdyrar-a oglany. Barany. Aý, bilemok, maňa sapnesk etmeseň ýak kän-dä men haýsy birini men ýatdan bilmeýän-ä. Adyny sapnesk et adyny. Boldy, boldy, jaň edýän. Boldy. Näme, nirä barýar bu? Ýaňy ogluňyz jaň etdi, taýynlap goýdy. Meň oglummy? Hawa. Poşşymy? Hawa, şo poşşy. Hawa, täzelikde goýdy diýdiňiz dämi? Arada dalla. Hawa, hawa, aý, her aýda bir bir firmakyny barlap görüp otyr. Bileňzokmy ýöne? Aý, düşnükli. Aý, görjek diýendir-dä, bilemok, ýöne baş özüňiz-ä birini çalyşsaňyz, üç ýyl-a sürýäňiz-aý siz-ä. Hawa. Aý, poçta her aýda birini alyp gidip otyr. Aý, dogry. Seret, Begenç jan, men nähili düşündireýin saňa. Ol bir aýdan çalşar. Düşýäňmi? Men tä gutarýança sürerin onda. Düşýäňmi? Tapawut bilýäňmi nämede? Oň kakasy sepgidiň başlygy, men. Düşýäňmi? Özi gazananok. A meň kakam sepgidiň başlygy däl-de. Düşýäňmi? Meň özüm gazanýan. Düşündiňmi? Tak şto Özi der döküp gazanyp şu zatlaryň üstünde durmasa gadyryny bilmez o çalşar ýörer. Düşünýäňmi? Bakam bir elinden tutup nemedeýin a. Soň ýeke özi galansoň büdräp ýykylyp büdräp ýykylyp tekiz ýolda-da ýöne şeýdip barlap ýören bolýar entek. Düşýäňmi? Bar maňa aýdanyňy bil meň görenimi bilmesin. Beräýiň. Bar bar bar. Dakyň. Bilmedik bolaýyn men. Bolýa bolýa. Ony men düzedibilmen entek durmuş düzeder ony. Ýazmyşja men kömekçim diýdi. Nirä gitdi şo?